Essalamu aleýkum şu toýa gelen ähli eziz myhmanlar. Bizem Tuma sürpriz hyzmatlaryndan geldik. Ýagny daşary ýurtda zähmet çekip ýören Gahryman agamyzyň bu gün döwletli ojagynda uly toý, uly dabara. Toý tutýan ýaşlary bizem tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Şu taýda Sizleň toýlaryňyzy gutladylar. Kakasy Gahryman agaň adyndan, ejesi Sähra, daýzalary Şirin Şeker, daýylary Gadam Atageldi, bajalary Gadam Tirkiş. Şularyňam adyndan toýuňyzy tüýs ýüregimizden gutlaýas. I kakaň bilen ejeň bir kiçiräk sowgatlary bar. Şolaram kabul et. Bagtly boluň ýaşlar! Bizem sizi Tm Sürpriz hyzmatlarymyzyň adyndan tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Türkiýe döwletindäki rüzi näme toýa garrama ýok nesip bolsa oguldyr gyzdyr toýlarynda özlerem bolmagy nesip etsin. Toýlar mübärek bolsun.